Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Hamden kesiren tayyiben mübareken fih. Elhamdülillahi adede halqih ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike imamil muttakin seyyidil murselin سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين Beýik Allah tebaraka we teala hemmäňiziň taat we ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetliňiz daşdan ýakyndan Hak Rasulullah aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşyndan Eşderis we istifade ederis, haýyrlanarys diýipdi. Owadan, mübärek, Hudaýyň rahmaty we nury we rezaýaty we perişdesi dökülýän mejlise şirket etmeli, menbe-i berekat bolan Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýaşaýşyny nesip etmeli, Beýik Alla hemmäňizden kabul edipdi, öz hakyňyzda, halkyň hakynda, içeriňiziň hakynda edýän haýyr-dogalaryňyz kabul bolup, dünýä we ahyratyňyz abat bolsun inşallah. Allah Taala Hemmäňiziň ýaşaýşyňyza süýjülik bereket bersin. Watanymyz emniýet bolup, abadanlyk bolup, mesjit medreselerimiz ýörüp dursun inşaallah. Hususan şu gijede açygrak gürrüň ediljek mesele Resulullahyň ýaşaýşyndan bu gije azaňrak bireme nesihat, o-da nämäň üstüne husni hateme. Ynsan şi biwefany äpberende, iman menen geçmäň gürrüňinde Allah köklediginden hyzmatyňyza ýetireris. Beýik Allah hemmämizi iman baýlyk bilen şu dünýeden geçmek nesip etsin inşaallah. Ukaýdiriň gürrüňidi. Mesir Urduna ýakyn mantyga Dumetil Jendel. Şo mantagaň ady, şo ýurduň ady şol. Medine-i Münewwereden tagryben müň kilometr fasyla Döwmetil Jendel diýen mantaga şo taýynyň patyşasy-da Ukaýdir. Mesihi patyşa we şo mantagaň hemmesi-de mesihimişdik. Rum, Bizans, Herakliusyň-da hokmunyň etegindemişdik. Baýyňky özleri bir patyşamyş, ýöne imperatoriýa Rumyň hökmüniň etegindemişdiki, şoňa maliýat perdaht etýänmişdikler. Maliýat dökýänmişdikler, pul dökýänmişdikler. Ine Tebuka Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam bardy. Geçen hepde gürrüňi geçdi. Seýfullah bolan Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu anh. 420 neferi bilen Ukaýdiri barda tut-da getir diýdi. Pygambarymyz, Başarsaň öldürme, diri getirjek bol diýdi. Oň gürrüňi geçen hepde geçdi. Oňam näme boldy? Ukaýdir gijäň içinde sygyr şikar etjek bolup, çölde gezýän sygyr tutjak bolup, awlajak bolup şony kowalanda, Hazreti Halid ibn Welid döwregindäki ýoldaşlary bilen Ukaýdiri esir edýärler. Ine şuň üstünde. Sahabalaň biri heýran galypdyr. Nämäge? Ol zada ki geçen hepde hemmämiz heýran galypdyk. Näme gürrüňdi? Gysgaça aýdaýly. Halid ibn Welid aýdypdyr, Ýa Resulallah! Men Ukaýdir diýen patyşany näjere baryp tutaýyn? O bir patyşa adam. Men 400 nefer bilen näjere ony baryp gabaýyn? Oňa Pygambarymyz aýdypdyr, Setajiduhu yasidul bakar. Eý Halid, sen git, şol Ukaýdir diýen patyşa sygyr şikar etmäne gider we sen şonda gabap tutarsyň diýip, Pygambarymyz aýdypdy. Oňam şol Halid ibn Welidiň ýanyndaky adamlaryň, musulmanlaryň biri heýran galypdyr ki, Resulullah aýtdy, Sen bar, sygry kowalar Ukeýdir we sen-de şony tutarsyň diýdi, muny biz gözümiz bilen gördük diýip, iki beýt goşgy aýdypdyr şo sahabalaryň biri. Tebareke saikul bakarati inni ra'aýtullaha ýehdi kulle hadi we men ýeku haizan an zi tebukin fe inna kad umirna bil jihadi. Eh, Allaň gudratyna gurban bolaýyn diýipdir. Sygyr, çölde gezýän sygyr gelip Ukeýdir patyşaň galasyna şahyn süýkedi we adam Ukeýdir indi ak ýola geljegiň sebebimikam bi? Allah Taala her zatlary sebep edaýänowy diýip goşgy goşupdyr. We men ýeku haizan an zi Tebukin fe inna kad umirna bil jihadi. Hawa, biz musulmanlar näjere jeňge Tebukdan galaýly, Tebuk savaşyndan galaýly. Allah bize emretdi jihad bilen. Biz daýaw mäkäm musulmandyrys diýip öz-özi joşup goşgy goşupdyr. Fesemi'an Nebi sallallahu aleýhi we sellem we kale La ýefzuzillahu teala faka. Rawahul Beýhaki. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam şoň iki beýt goşgusyndan hoşy gelipdir. Oňa Pygamberimiz begenip, şoňa haýyr-doga edipdir. La ýefzuzillahu faka. Iki beýt-a goşgusy, iki tikejik. Hudaý seň agzyňy, dişliňi gaýym saklasyn mydam diýipdir. Agzy bilen şu goşgyny aýdansaň, Resulullah aleýhissalatu wesselam hoş bolup näme diýipdir? Hudaý seň agzyň, burnuň, dişiň salym saklasyn eňegiňi diýipdir. Ýagny, Fe'ete aleýhi tisune sene fema teharraka lehu zirs. Şol adam 90 ýaşanda agzy-burny, dişi bir jowan otuz-kyrk ýaşyndaky adamyň agzy-burny ýanyk, dişleri salym, eňegi salym, şat etýärmiş keplände. Resulullah aleýhissalatu wesselam begendirip, haýyr-dogasyny alansoň, iki beýt goşgy bilen, şuň üstünde bir iki ders bar, yhlas bilen diňläp duňyz, inşallah ikisini-de hyzmatyňyza ýetirsek gowy. Biri, Eý jemagatlar! Şo sahaba gözi bilen görenseň joşup, begenip bir iki beýt goşgy aýtdy. Bir daşyndan gözläňde bir muhim zat-da däl. Ýöne şu az zat-da bolsa, şu iki beýt goşgy dine bir hytmat şo. Ýagny 1400 ýyl bolup bu günki gün bir türkmen iliň içinde şuň gürrüňi bolup otyr. Nagadar ham mejlislerde agzalandyr şu gürrüň. Ýeriň togalak ýeriň üstünde nagadar musulmanlaryň oturşyklarynda ulamalar muny millete eşitdirendirler. Indi gelip ahyrzaman darganak zamanda şuny gürrüň edilip oty belli bolýa az zatda bolsa sen diniňe musulmançylyga hyzmat etseň Hudaýyň ýanynda ulakan zatmyşda. Eý jemaat! Sen edýän işiň az zat-da bolsa, Hudaýyň ýanynda ärzeşi känmişdik. Biz özümiz dine, musulmançylyga bir gowy iş etsek, özümiz az görmeli, ýöne edip galmaly şony. Hudaýyň ýanynda ýöne ulakan zatmyş-da. Näme diýip il-günüň içinde, hususan şäherleň içinde bir zenanalar bar, bir adamlar bar, 50 ýaşa barypdyrlar şu mahal. Ömründe bir gezek şu zenana hamana, ömründe bir gezek bir myhmana. Ýa bir adama, bir garyp-gasara, bir derwişe, bir haýyr-dogasyny almaly adama çaý demläp ömründe bir gezek süýşürenakda şol adam. Bir Allaň razyçylygy bardyr diýip, aý bir myhmandyr, aý bir bir zatdyr. Hiç wagt beske tekepburlygy bar. Häzir ömründe ýadyna salmandyrda bir adama gowulyk etmeli, bir ýagşylyk etmeli, bir dine hyzmat etmeli, bir musulmana ýagşylyk bir edamalydyr diýip, aslynda şoň wujudynda ýokda. Eý jemaatlar! Ulamalar aýdýar, ulama diýýänim pygambaryň şägirtleri ha. Ýu'ta bi rajulin ýewmel kyýame fela feýuzen bi habbeti hanta bi habbeti hinta fela ýezin Sümme ýuzen bi jenahi ba'uda fela ýezin La hawle we la kuwwete illa billah. Bir adamlar boljak, şoň eden gowy işlerini Bir gapdalda goýjak bolup, tereziň bir gapdalynda birje arpa ýa bugdaý goýanlarynda arpa-bugdaý agyr geljek. Ömründe bir arpaça bir birje däne arpa-ha, şoň agramça gowulyk etmändir-dä. Hop, arpany aýyrjaklar, bir çybynyň ganatjygyny goýjaklar. Ömründe bir gezek şo jüre gowulyk etmändir-dä. Kyýamatda boljak ýagdaý şi. Bir topar adamlara. Indi öz dersimiz, eý jemagatlar! Eý hajy dädeler! Eý jowan dostlar! Din üçin, Hudaý üçin, musulmançylyk üçin hyzmatymyz etip galaýlyň şu mahal. Inşallah işde kärräk, açykrak gürrüňle geljek bir Resulullaň mübärek sözüni hyzmatyňyza ýetireýin. Ah ke derman gürrüňler gadyryn bilen adamlar utdy-da. Gadyryn bilmedik-de dünýe agym-dönüm geçip-be, bu adam-da geçip-bä-de. Resulullah aleýhissalatu wesselamyň mübärek sözüni, derman sözüni sahyh hadysda hyzmatyňyza ýetireýin.